Salam. Atabatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atabatan haberleri gepleşigimizde sizin ähli jaňyzy hoş gördük. Hormatly tamaşaçylarymyz, köp sanly okuyjylarymyzyň haýyşyny hasaba alyp, gyşky dynjalyşda Enatasynyň maşgalasynyň ýanyna gitmek isleýän Türkiýede bilim alýan taliplerimiz üçin bu video habary taýinladyk. Ma'lum bolşaly, Türkiýede wagtlaýyn ýaşamak üçin ruhsatnamasy, ýagny ikamet ýa-da zähmet çekmek üçin ruhsatnamasy, çalışma izni bar bolan Türkmenistanyň raýatlary Türkmenistana gidip gelenlerine viza almak zerurlygy ýokdur. Şol sebäpli talipler egerde Türkmenistana gyşky dynjalyşda gitmek isleseler, haýsy resminamalar gerek. Ine bu habarymyz bular barada. Hormatly tamaşaçylarymyz, siz egerde biziň video habarlarymyzy, bir-birinden gyzykly we täsirli gepleşiklerimizi, kinolarymyzy, seriallarymyzy YouTube kanalyna girmeden tamaşa edesiňiz gelýän bolsa, onu atavatantv.com saytyna hem girip bilersiňiz. Bu täze platform size Atabatan TV YouTube kanalynyň ähli videolary anfatlyk bilen tamaşa etmek mümkinçiligini berýär. Mehriban müştaklarym, geliňini habarymyza dowam edelim. Ýokarda belleşimiz ýaly ikamet, ýagny Türkiýede wagtlaýyn ýaşamak üçin ruhsatnamasy, ýagny ikameti bar bolan raýatlarymyz Türkmenistana gidip gelenine viza gerek däl. Türkiýanyň awraly ýokary okuw mekdeplerini okayan, daşar ýurtly talipler bu okuw jaýlaryny okaýanlygyny görkezip ikamet alyp bilýärler. Diýmek, ikameti bar bolan Türkiýede bilim alýan Türkmenistana talipler gyşky dynjalyşa gidip gelmek isleseler, ona viza gerek däl. Ine bu ýagdaýdaky, ýagny Türkiýedaky awraly universitetlerde okayan we ikameti bar talipler mundan soňra näme etmeli? Şu ýerde häzirki wagtda okuw jaýyna ruhsat alan onlarça talipleriň gyfa wagtlyk dynjalyşa gelip gidenligini ýatladyk geçelin. İlki bilen öz okayan ýokary mekdebinden okayanlygy barada talip hatyny almalylar. Şonda talip hatynyň original nüshasyndan 2 sansyny almagy maslahat berýär. Hormatly talipler, talip hatynyň täze seneli bolmagyny ünsberiň. Şeýle hem talip hatyny türkmen diline terjime edilmeligini unutmaň. Şonda İstanbul şäherine ýerleşen Atabatan terjime merkebinden online terjime hyzmatyny alyp bilersiňiz. Siz okaýanyňyz baradaky resminamany, ýagny talip hatyny Atabatan terjime merkezi bilen habarlaşmak üçin aşağıda berilýän maglumatlaryň üstü bilen iýerseňiz, terjime merkezi size kargo bilen taýýar resminamany iýbine iýerer. Şonu talip hatynyň asl nüshasyny we kopýasyny ýanyňyza almagy ünsberiň. Hormatly talipler, siz dynjalyşyňyzy fagman geçirip, indi okuw jaýyna dolanmak isleseňiz, onda näme resminamalar gerek? Gelin habarymyza tamaşa etmegi dowam edelim. Talipler öz ýaşaýan ýerini, ýerleşen bilim bölümini belli alnanyny unutmaň. Ýadyňyzda bolsa siz daşar ýurtda bilim almaga giden wagtyňyz okumak isleýän ýokary okuw jaýyňyzdan alynan talip haty bilen öz ýaşaýan ýeriňizde belli alanyňyz. Emma bu gezek siz etraf bilim bölüminden hususy tertipde daşar ýurt döwletlerini okayan hemde okuwlaryny dowam etdirmek maksady bilen hususy tertipde daşar ýurt döwletlerine gitmek isleýän talibiň bellenen tertipde hasaba alynanyny baradaky güwenname almalydyr. Eýsem baş bilim müdirliginden güwenname almak üçin näme etmeli? Gerekli resminamalar talip hatynyň asl nüshasy hökmünde we terjimesi. Eger Türkiýede alynan terjimeli nüshaňyz ýanyňyzda ýok bolsa, onu okaýanyňyz baradaky haty täzeden terjime etdirmelidir. Şonu Aşgabat şäherine ýerleşen makul hyzmat terjime merkezinden terjime hyzmatyny alyp bilersiňiz. Zagrant pasport we nüshasy, içerki pasport we nüshasy, ikamet we nüshasy, 3-4lik nüshada 2 sany fotosurat. Hormatly talipler, bu habarda berilýän maglumatlar size umumy ýagdaý barada düşündiriş bermek maksady bilen taýýarlanyldy. Halkara uçuş bilen baglanyşykly şertleriň üýtgäp bilýändigini hasaba alyp, halkara uçuş amala aşyrmazdan ozal bu baradaky maglumatlary täzeden gözden geçiriň. Hormatly ýaşlar, ýokarda ýetirilen habar häzirki döwürde Türkiýede bilim alýan ýaşlar üçin Eýfeminni Türkiýede bilim almak isleýän ýaşlar üçin nämeler bilmeli? Bu barada giňişleýän maglumat üçin Atabatan media platformany iýgiderli iýerläň. Biz saytymyzyň bilim bölüminde bu barada täzelenen habarlary ýetirip durarys. Eger Türkiýede awraly okuw jaýlaryna ýerleşmek isleseňiz,
Atavatan Danışmanlık Limited şirketinden maslahat hizmetini alıp bilersiniz. Türkiye'de bilim almak için resmi namalaryň terjimesi için makul hizmet terjime merkezine ýutup biljekdiňizi siz eýen bilýärsiňiz. Mehriban ýaşlar, şu ýerde bir zady ýatlydasymy belýär. 2023-nji ýylda Türkiye'de bilim almak isleyen ýaşlar resmi namalar kabul edilşik eýen başlady. Köp ýagdaýda ýaşlar ahyrky möhürde çenli garaşýarlar. Bu bolsa şol döwürde islen bölümine yerleşmek mümkinçiligi köp ýagdaýda kynlaşdyrýar. Şol sebäpli häzirki döwürde orta mekdebiň soňky synpyny okaýan oglan gyzlar we olaryň enatasy egerde 2023-nji ýylda Türkiýede bilim almaga başlamak isleýän bolsaňyz, onu şu wagtdan Atavatan Danışmanlyk şirketi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, egerde siz özüňize gerekli, peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny ibarlamagy dowam ediň. Gepleşiklerimiziň enniki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.